Saňa emr edip otyr bäş wagt namazyňy oky, akymyssalat diýip. Näme namazyňyzy okymaýaňyz siz? Şeýtan ke rande şod, bijuz ýek hata neker. Wan, Eý gelin-gyzlar, näçe ýaşadyňyz, kyblany tanymany sežde etmän ýöňiz. Ol şeýtan ki şeýtan boldy, merdut boldy, merjum boldy, ol bilýäň näme diýip adama sežde etmäni betbah boldy. Emme sen, sen, men, eý adamlar zenanalar, biz kime sežde etmän otyk şuma, Hudaýymyza sežde etmän otyka. Döneýin. O şeýtanyň tory kändir, ýoly kändir, onuň beter-beter onuň ulgulary kändir başyňyza döneýin. Pes, şoň tersine işläň, her zat etjek bolsaňyz nebsiňiň tersine gidiň. Pes Alla dost boljak bolaýlyň eý jowanlar, eý gelinler, eý gyzlar, eý aýal doganlam, Alla dost boljak boluň, şeýtana dost boljak bolmaň. Hudaý tebarek we taala bize-de hemmämize towfik hedaýet bersin. Diniňiz dünýäňiz abat bolsun. Ýamanlyk ýüzüni görme.